Avrayla halkara guramaların wekillerinden geçirilen duşuň dowamyna ýurdumyň newitgat ulgamyna ýeten derejesi we bu urda öňde durýan wezipeleri ýerine ýetirmek meseleleri boýunça gydaklanma bildirilýän pikir alşmalar boldy. Munyň özi milli ykdysadyýetimiziň ähli ugurlarla bir hatarda ýalňyş energetika toplumyna häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözgüdüne gönükdirilen tagallalaryň iýdigidäli amala asyrylýanynyň nowatda beýany urly. Duşun dowamyna bellenşi ýaly, ýalnys energetika serişdeleriniň baý gorlaryna eýe bolan ýurdumyň önemçilik toplumlaryna häzirki zamanyň ösen tehnologiýalaryny ornaşdyrmak bu gorda dünýäniň iri kompaniýalary, halkara guramalar bilen tejribe alşmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Soňky ýyllarda ýurdumyň newitga toplumyna döwrewap önemçilik toplumlarynyň gurulmagyna we ulgamda gaýtadan işleýän senagatyň işiniň ösdürmegine döwlet derejesinde ünsürlýär. Şunna energiýanyň gaýtadan dikeldilýän çeşmeleriniň işiniň netijeli häsiýete eýe bolmagy, şolar watyň özünde degişli ugurlarda ekologiýa kadalarynyň berk beýja edilmegi bilen baglanyşly meseleler möhüm wezipe hökmüne kesitlenýär. Şunun bilen baglykda duşun dowamyna çykyş edenler Türkmenistana tebigy serişdeleriň işlenip taýýarlanmagyna we olara aýagula çemeleşilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Gönlüňi hormaty prezidentimiň tawşyryna laýyklykda önemçilik gowwatlyklaryna häzirki zamanyň täzeçil tehnologiýalarynyň we sany ulgamy ornaşdyrmagyna bu gur boýunça dünýäniň ösen tejribeleriniň işçiň özleşdirmegine möhüm ähmiýet berilýär. Şeýlelikde ýurdumyň ýalnys energetika toplumynyň düdümleriniň işiniň netijeligi ýokarlanýar, tebii gazyň çykarylýan we gaýtadan işleýän meşgullar artdyrylýar. Bu olsa içerki sarp edicileriň ýalnys energetika serişdelerine bolan islegleriniň doly kanagatlandyrylmagyny öpjün edýär. Şolar watyň özünde bu toplumyň eksport mümkinçilikleri ýokarlanýar. Şeýlelikde Türkmenistan ykdysady taýdan kuwwatly döwletleriň hataryna öz ornuny pogtalandyrýar. Şeýlede duşun dowamyna ziýanly garynlaryň howa aralaşmagyny öňüne almak we bu gurda häzirki zamanyň tehnologiýalaryny işçiň peýdalanmak boýunça Türkmenistanyň toplan tejribesine ýokary baha berilýär. Bellenşäli gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmelerini giýirdirmek işinde tebii gada we bu orun düdümleriniň işine möhüm orun değişilip durýar. Şunna energiýa serişdelerini gaýtadan işlemek olaryň unulýan ugurlaryny artdyrmak we newitga toplumynyň dolanýaş düzümini kämilleşdirmek meseleleri möhüm ugurlaryň hataryna görkezilýär. Mälim bolýar Türkmenistan energiýa serişdelerini işläp taýýarlamak, bu gur üçin kämil hünärli işgärleri ýetişdirmek, şeýlede bu gurun ekologiýa ýagdaýyna talaba laýyk derejede saklamak meselelerine ýokary derejede üns berýär. Duşatnazylar häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözgüdüne tapmak münasibetli geçirilen maslahatyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpjün edileni üçin gahrman arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk bildirdiler. Şeýlede olar öňde goýulan möhüm wezipeleri netijeli ýerine ýetirmek ugruna bilelikdäki tagallary gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar.